Davarlarda çıkış edenler yuqori derecede bilim almak uğruna döredilen amatlı şertler hemde iyigderli aladı üçün hormatly prezident da hemde qahraman arkadamada alqış sözlerini aydyp, belent maksatlara yetmekde öz öňlerine goýulan jogapkerlik wezipeleri awra bilen ýerine ýetirmek üçin ihlas etjekdiklerini ananardylar. Türkmen Milli Konservatoriýasyny, Çeperçilik Akademiýasyny, Türkmen Oba Hojalyk Uniwersitetini, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutyny, Ýagşyly Qaqaýew adynaky Halkara Newit we Gaz Uniwersitetini uçurumlaň dabarasy şahatlyk şowguny beslendi. Ýokary okuw mekdebini tamamlaýan uçurumlaň hormatyny guralan dabarlaň belent ruhy beslenen aýdym sadly çykyşlar bilen utgaşmagy ýurdumyzda amal aşyrylýan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýändigini alamatlandyrdy. Dabarada çykyş eden uçurumlar ýokary derejede bilim almak uğruna döredilen amatly şertler hemde ýygyderli alady üçin döwlet başdurmada alqyş sözlerini aýdyp, öz öňlerine goýulan jogapkerlik wezipeleri awra bilen ýerine ýetirmek üçin ähli tagalalarny gaýgyrmajakdyklaryny anandyrdylar. Bu çäreler ýurdumda ösürmekde milli bilim we alim ulgamynyň özüni, uly mümkinçilikleri jemleýändiginiň, hormatly prezident bilen Türkmenistany gülledip ösürmekde amal aşyrýan tutumly işleriniň dabarlanmasynyň beýandy gurilip, bayramçylyk dabarasyny ilimli bilimli ýaşlaň ruhy bilen watan söýçi bolup ýetişmeklerini taýsy tagalalar üçin hormatly prezident bilen alqyş sözleri aýdyrly. Dabaralar ýurdumyzda bilim ulgamynyň ýetirderli kämilleşdirilmegi, bilim alýan ýaşary durmuş ýoluna ugradylmagy bilen baglanşykly meselelere hemme taraplaryň esasy çemeleşilýändiginiň nowatdaky suwtnamasydyr. Ýokary okuw mekdebini tamamlaýan uçurumlaň hormatyny guralan dabaralan belent ruhy beslenen aýdym sadly çykyşlar bilen utgaşmagy ýurdumyzda amal aşyrylýan beýik işlere aýratyn ähmiýet berilýändigini alamatlandyrdy. Dabara gatnaşçylar ýokary okuw mekdepleriniň uçurumlaryny iň gowy arzularyny aýdyp, olaň belent maksatlar üçin öňde durýan wezipeler üstünlikle ýerine ýetirjekdiklerini anammelerdiler. Häzirki döwürde hormatly prezidentiň tagallasy bilen ýurdumyzda ilmiň, bilimiň ösürilmegine ýaşlaň dünýä ilmine çuňur aralaşmak uğruna döredilýän mümkinçiliklere aýratyn ähmiýet berilýär.